Ayallar babatda kemsitmäniň ähli görnüşlerini ýok etmek hakynda konwensiýa. Hukuklary kemsitmezlik. Dünýäde amala aşýan hemme taraplaryň özgörüşleri garamazdan aýallaryň hukuklary häzir hem kemsitilýär. Käbir ýurtlarda emlek iýeçiligi, miras almak ýa-da maliýe hyzmatlaryndan peýdalanmak aýallar üçin elýeter däl. Bu hukuk çäklendirmeleri olaryň maddi taýdan garaşly bolmagyna getirýär we ötüşine böwet bolýar. Aýallar babatda kemsitmäniň ähli görnüşlerini ýok etmek hakynda konwensiýa 1979-njy ýylda kabul edildi. Onda aýallaryň hukuklaryny kemsitmek diýip aýal gyzlaryň diňe jinsi aýratyrlyklary sebäpli adam hukuklarynyň we mümkinçiliklerinden mahrum edilmegini aýdylýar. Aýal gyzlaryň hukuklaryny kemsitmeklik gönümel we gytaklaýyn görnüşde bolup biler. Gönümel kemsitilme kanunlar ýa-da döwlet siýasaty aýal bilen erkegi açaçan deňdäl göreninde ýüze çykýar. Mysal üçin aýallara emlägi miras almagy gadagan edýän kanun gönümel kemsitilmäniň anyk misalydyr. Gytaklaýyn kemsitilme gönümel görnüş ýaly aýdyň bolmaýar. Bu görnüş haçanna deň derejeli kanunlar ýa düzgünler aýal gyzlara oňoýsuz täsir edenine ýüze çykýar. Meselem, bir edarada hüner derejäni ýokarlandyrmak üçin uzunlugyn dolugyna işlemeli. Tiredaýmäge bu ýagdaý adalatly bolup görünse-de, ol aýallary gytaklaýyn kemsidip biler. Sebäbi aýallaryň çaga ýydyk etmekde esasy jogapkär adamdygy göz öňünde tutulmaýar we olara iş şertlerine egilşik edilmeýär. Konwensiýada gönümel we gytaklaýyn kemsitmäniň ikisiniň hem bardygy ikrar edilýär we ýurtlar olaryň öňüne almagy çagyrylýar. Konwensiýa laýyklykda düýpli deňlige getirmeklik üçin kanun esasly hemde kanun esasly däl kemsitmeleri ýok etmek ýurtlara tapşyrylýar. Bu iki taraplaýyn çemeleşme aýallaryň bilim, zähmet we siýasat ýaly dürli ugurlarda hukuklaryny amala aşyrmakdaky päsgelçilikleri aradan aýyrmak üçin möhümdir. De jure kemsitme jinsa görä göz görtelik kemsitici kanunlary we siýasaty öz içine alýar. Bu kemsitme garşy görüşmek üçin ýurtlar öz hukuk ulgamlaryny täzeden gözden geçirmeli we jinsyna garamazdan ähli adamlara deň garamagy üpçün etmeli. Hukuk reformalary ören wajyp, sebäbi olar deňligiň esasyny goýýar we milli derejede aýallaryň hukuklaryny gorumaga niýetlenir. Döwletler kemsitilmeleri aradan aýyrmak bilen aýallaryň kanun gadagançylygy bolmazdan hukuklary dolu derejede peýdalanar ýaly şert döretmeli. De facto kemsitilme kanun esasly däl hem bolsa, onu aradan aýyrmak üçin deňsizligi öňe sürýän jemgyýetçilik gadalaryna garşy görüşmek zerur. Munyň üçin hemme taraplaýyn kanunçylyk üýtgetmeleri girdmeli we jemgyýetiň garaýşyny üýtgetmäge gönükdirilen maksatnamalary düzmeli. Stereotipleri ýok etmek we gender deňligini ilerletmek üçin ýurtlar bilim ulgamyna maý goýum etmeli we jemgyýetiň habardarlygyny ýokarlandyrmaly. Sebäbi kemsitilmäniň iki görnüşine garşy görüşmek üçin konwensiýanyň talaplaryny ýerine ýetirmeklik hökümetleriň anyk tagallalaryna baglydyr. Mundan başga-da konwensiýada döwletlerden şahslar ýa-da guramalar tarapyndan amala aşyrylýan kemsitilmelere garşy öňüne alş şärelerini geçirmeklik talap edilýär. Muňa deňsizligi dowam etdirýän kanunlar we amallar üýtgetmek ýa-da ýok etmek gerek. Bu borçnamalar hemme taraplaýyn häsiýete ýe bolup, gender deňligini üpçün etmek üçin jemgyýetde siýasy, ykdysady, sosial we medeni ýaly ulgamlaryň üýtgeşmeleri talap edýär. Şeýlelik bilen konwensiýa bütün dünýäde aýal gyzlaryň öňündäki böwetleri aradan aýyrmagy we hukuklardan dolugyna peýdalanmagyna mümkinçilik döretmegi maksat edilýär. Konwensiýada deň iş üçin deň tölew üpçün etmek, kärlerde jins boýunça aýyrlamak meselesini çözmek we işe wirdenanlara gollaw bermek arkaly ykdysady taýdan güýçlendirmegiň möhümdigi nykdalýar. Konwensiýa laýyklykda zenanlaryň ýolbaşy wezipelerde we siýasy idaralarda işlemegi gollanylýar. Olaryň karar kabul etmäge işen gatnaşmaklary hem öňe sürülýär. Şeýle-de konwensiýada bilimi özgörtmek,
habardarlygy we mümkinçilikleri arttırmak arkaly ziyanly jemgyetçilik gadalaryna we stereotiplara garşy görüşmegiň möhümdigine üns çekilýär. Umuman aýdylanda konvensiýa aýallaryň hukuklaryny bozaýan ähli düzgünleri ýok etmäge çagyrýar. Eger döwletler konvensiýanyň ýörelgelerini durmuşa geçirseler, her bir adamyň özgörmäge mümkinçiligi bolan has adalatly we deň hukukly jemgyýeti döredip bilerler.